Salam. Agyýdy. Kyn görmeseňiz goşlanma göz ulak bolaýyn. Goýaý. Salam alaykum. Gurgunmy? Yeri näme hylmat? Oku ýerime geldim. Maňa ýaşar ýaly jaý gerekdi. Okuw dik gelen bolsaňyz hökman jaý berersiz. Geljekki talipler jaýlanıp etmek biziň borjumyz. Resminamalaryňyzy tapşyrdyňyzmy? Ýok, ertir tapşyrmaly. Siziň adyňyz ataňyň ady. Bolsaňam ýaşaýan ýeriňiň salgysy. Permanow aýly. Daşaguzy welaýatynyň köýndürgen şetragyndan. Resminamalaryňyzy ertirden ýyjalma tapşyryň. Hökman. Giýişlik saat 8-lere geleň. Şoňa çeli jaýyny taýýarlap goýarlar. Sağ olun. Ece, ay Ece. Näme aýlyja? Sen näme üçin tukat görünýäň? Tukat? Ay ýokla. Ýöne sen birden ýadyma düşdiňde. Näme diýäň ay? Sen meni entemem. Şol wara ýöne çaga dürüýdüp ýörsiň. Menen ulollyma Ece. Wah, ne bileyim ne balam. Aşgabat ýaly ul şeherde adaş gidejek ýaly bolup dursun. Ece, ay Ece, ýöne samrap ýatyrsyňla. Ýatsaňa beýgerek goý, düşürgeýän, eşitýäm, düşürgeýän diýe. Şeýlem balam. Bolýa düzi däýer. Sen ýatyber, ýatyrgydy. Salam. Salam. Bizizmi? Howa.
Men Gör nähili duşuşuk. Bir hükman Iqbal bolmaly. Iqbal bizi yine duşurdy. o näme diýdiňiz boldy? Siz men başlaň. Nätan şäherde qapqaq görmek, maňa da yeňilläp bolyn. Başga alajym ýok. Men aman niflen öýlerini gözleýän. Çenim çaq bolsa, o ştöwrekde bolmaly. Sizin şu duran ýeriňiz Juma amanlygyň öýlerde. O nähili? Daim adyny ütgüdädim ki. Bolup bilmez. Oň ady berde Amanlyýew. Özüm aýny toplumyň işliýe. Yok yok. Men kakama Juma Amanlyýew diýerler. Özüm telekeçi. Soğuksuňyz da ýokdur da. Fu? Häzir taparys. Ýöne siz beýdip daşarda durmakda howla aýyryň. Häzir siziň daýyňyzyň salgysyny tapar. O nähili? Nol dokuda jaňa ders bolýan, hemme zat aýan bolar. Ay. Adara galma. Oňa dar bolmaz. Geri berin. Girin. Ine, şu ýerde oturaýyn. Men häzir. Bolýar. Alın, su için. Başlaň. Men o gulları görüp bar üzümi şoňa beräýdirin. Näme siz bular ýaly gülleri ilkinji gedek görýäňizmi? Ýokla. Ýöne şeýle owadan gulları görüňdi, bir hili göwnüň öterýär ýa. Ine, siziň daýyňyzyň uý telefonu. Ýöne şu wagt hiç kim jogap berenok, öýde ýok bolmaklary mümkin. Sag bolun. Men siz daşagda ýaşaýansyňyz diýip pikir etdim. Yok, men de şowda bil okuyan yakın joramın durmuş toyuna gidip geldim. Ha. Men aýratynam şu gülü görýän. Kakam bu gülüň şitilini daşar ýurtdan getirdi. Eger siziň kakaňyz daşar ýurtlara gidip gören bolsa, onu ol jagan keşdi adam bolmaly. Kakam telekeçi. Eger siz telekeçilik bile iş talşýan bolsaňyz, onda siz ony hükman tanamaly. Men telekeçilik bilen iş talşamak. Men Çeperçilik Akademiýasynyň binägärlik bölümine okuw girmäge geldim. Onda sag bolun. Men gideýin. Salamu aleyküm. Ayca, bekim? Heywi tovu, bu koşlar näme? Bu näme boluş diýen men saňa? Asla büýde näme bolup ýör? Voy ejemi, sen bu işin nähili? Näme şu adamlar öýe söýgüli ýaryny boş golamy bilen öýüne getiräýindir öýdäňmi? Bu ýigit garnaşlarynyň öýüni gözläp ýör. Öýdem geljekki talip. Sultan eken, menem suw berdim. Inennem gitjek bolýar. Näme beýdip üstüme awanyp dursun? Ana otur. Jigi, nereli borsun? Men Könürgünçden geldim dayda. He, şey diýgene. Onsoň şo ýerden şu ýerik okuwdy gaýdy berdiňmi? Eneň ataň berwami? Icem var. Kakam yok. O görgülüni ýeke goýup gaýdy berdiňmi? Oň ýanyna gyjyym var. Hay bolýada. Garaz uludan kiçe bar adamyň pikiri okuwda. O kader, gayrat edin. Siz ejemiň bolşuny ýokuş görmeň. Oň ýüreginde erbetlik ýokdur. Ay, ýokla. Näme üçin ýokuş göreň? Siziň hem eden hyzmatyňyz üçin taňry alkatyn.
Hoş sağ ol. Ýogsa da adyňyzy bir aýdyp gidin ahry. Aili. Familiýaňyz näme? Familiyam Permanov. Meň adym Aýjahan. Hoş sağ olun. Ayşehan. Oho, ovadas. Näme edip bu hapırtıra otursun? Näme, zahy etmedi mi? Sen onu nereden bilýän? Ya hey, onu bilip bilmedi el näme? Sen bol otursun aýdyp dura. Ona aňmansın. Men jaýyň aladas ne demek? Jaý meselesini akşam arayır, şonu södersiler. Onu näme şey edip oturjak mı? Bilemok. Bolýa onu Aýljan. Menim şu ýere bir ýerini göreýinik geldim. Olen tekme oken, akşam ara boljakmyş. Senem okuw diýip geldimmi? Ey, men okuw bireýän oturdum. Aýldos. Akşama çel wagtymyz ken. İtlesen şähere öleneli. Wagtymy da tez geçerdi. Ay ýokla, şu goşum bilen. Şuňa da goş diýäňmi? Men kömekleşeýin ýer. Yok yok, özüm götürerim. Yürünno. Ne şu tarafa gidivereli. Aýljan. Aşgabat ýaly şäherde ýaşajak, okujak bolsaň, şäher düzgünini gatmak bilmeli. Ýöresin, ýanynda Rahman marka hiçlaryň aladas etmegi. Meni hip bolsa, synaklaňym gözüne gül salyp geçersiň. Aýljan ýene? Eger sen oňlasaň, meni döwletli bir maslahat bar. Vay bo. Sene biçin men için bir el juk dip durdy kere. Gel kimin näde lehine. Berdi beýdip durmaly. Ana kafe barýas, şu ýerde garba gurbaga diýäs, naharlanýas, näl görýän? Ay, mene Yo, onuň bolmaz. Aýljan, näme diýsene? Men sana inim ýene bir maslahat bereýin. Egerde sen talip boljaň çyn bolsa, bek belli. Gaty erjel bolgun. Eger erjel bolmasaň, maksadyňy ýetip bilmersiň. Han geç. Gir. Salam. Salam. Näme ýersiň? ay bilemok. Mene şu kafe diýenler ömrümde birinji gezek gelýän. Beýle bolsa, men diýenime razy bol. Sen gyýyt, men göwnüme yaramanam duraňok. Sen eliň diýsen süýji bolmaly. Şoň üçin biz sen bu kagazyňyzy gatyr düşünip baramyzok. Sen biziň karnymyz doýarýaly öz isleň boýunça nahary saýlada getiräýin. Ben göwnüme yaran nahar size yararmyka? Sen ýaly gözel gyýdyn getiren nahar biziň göwnümize yaraman, kim göwnüne yarasyn? Şeýlem Aýljan. Sen getiriver. O näme? Ol bir içilýänçe akça nemäni ýatdan çykaraýmagyn. Bolýa. İşteğiniz açık bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Aýljan ýene. Muny tanışlyk üçin içeli. Al. Rahman, men ömrümde muny agdym alyp göremok. Innem içmeýin. Özüň arkyn içe. Ay ne ettin ay? Han oynatmasana. Alany. Ay yok Rahman, men içmeýin. Bir hili ýüregim alanok. Ya hey, seni tomoşa kenin ay.
İçmeden içme. Yön Ayljan. Şu men aydınlanma hadi. Kâ vakit anha bunu etmesen. Kaptırında doğsam durmaz. Avrayıngam olmaz. Olur yal dostun dronum eretdel ağrayam. Näme diýsene? Men daim rıjan etmeli. Olar ýam işden gelen. Näme? Daimlara? Anha mı gel telefondan jaňa daý? Yok. Sen arkaýyna harlan, men häzir. Alo. Berdamani biçin öýlermi? Owo, amamy dinleýär. Daý, salam. Bimen, aýly. Aýlyjan sen nerede? Men aşawatda oku ýerime geldim. Gatywowy. Any, haçan öýe gelýän? Bararyn aý, hökman bararyn. Nire gittik? Bilmedim. Goşlaryny alıp çykyp gitdi-de. Hazaplaşdymy? Hawa. Ali çykydım. Bir de mihman gelecek yalla. Ya Aýlyjan gelejekmiki? Aýlyň aladys özüne ýetikdir eje. Sinaglar inni başlanýar ahyry. Eje, sana näme boldy? Bilemok. Bir tüýsli ýüregim sançyk gitdi. Näme? Aýlyny ala dediýämiň. Gitse gidipdir-de, oku diýip gitmeýän mami. Anha men bar aýanymda eje. Sana döneyin balam. Men onu sen bolongsaň iýerdim-de. Ola bolmanlar. Resmi nama diýilen zat durmuşdy. Iň bir gerek zatlaryň biride. Yeri endi näme etsem diýen. Şu ýerde işläp, kaptalnanam geljek ýylyň sinaglaryna taýýarlanarna. Eger men ýanymda aýna toplumynyň işlerini ýeteňe kömek edeýin. Onsoňam näme? Ýaşar niýsen anha öý. Toguňy tok diýjek adam ýok. Sag bolun. Men aýratynja ýaşap, guruluşa işe girmek isleýän. Gara sen maksadyň guruluşçy bolmakda. Owa daý. Olya, men gideýin. Olya da, gitsen git olyn, nirede gedip näme işläp ýörenini habar berip dur. Arkaýyn bolun daý. Arkaýyn bolun. Sag bolun. Olya, sag bol.
Aile. Salam. Salam. Siz meni tanamadınız eýken. Tanadım. Siz tanamadı ýaly gyzal ahry Aýjahan. Howa Aýjahan. Sizin adyňyz bolsa Aile. Aile Permanow. Dogry. Siz daýyňyzy tapan bolsaňyz gerek. Owa tapdym, sag bolun. Okuluňy nähili? Sinaglar ne etdiňiz? Men ehli resmen amalarımı alırdım. O nähili alırdın? Uğurlatdyňyzmy? Ay, şeýle boldy da. Wah hey, ola bolmandyr. Muňa sizin gynanýanyňyzy bilýän. Ýönesi gynanmam. Siz hem gynanma. Hemme zat oňat bolar, düzeler. Men muňa inanýan. Sag bolun aýdaňyza. Şu gün diýin şuny. Eger wagtyňyz bolsa, şäherimiziň gözel ýerlerine aýlana aýlaýyn. Aýlansaň aýlana aýlaýyn. Sana bir aýtmaly zatym bar, bara ölüm yüreğimde adyň var, ellerimde toňlanmajak aýdym bar, ömrüň ışky jepatyndan ardym bar. Menim sana bir aýtmaly zatym bar, gözün yaşlı neçin varın var. Enneme ağlayan, enneme yanyan, anın gel yanıma arkadağım var. Benim sana bir aýtmaly zatym var, ey deniz diwiniň göweri. Var tolkun var, enni çekti sana yeterin temi. Benim sana bir aýtmaly zatym var, en nurana giyeceğim göğre yıllıdı. Gökyüzüne benim yalnız baktım var, ah belinden bakıp yanırdım biri. Benim sana bir aýtmaly zatym var, şat günümde gelsen bozsam da gelsen, gökte kanatım var, suda salım var. Eger de sen menin yanımda bolsan, ömrüň ışky jepatyndan ardym var, dillerimde toňlanmajak aýdym var, bara gözlüm yüreğimde adyň var. Aile, näme beýdip dursun? Gelle. Beýdip durmaly. Ýür, saglyk ýoluna baraly. Täsin. Ören täsin. Ýür anna gideli. Iň ýokarsyna çykyp arzu edeli. Arzu? O nähili arzu? Şol ýokarda töwregiňe tin edip, ýürekden arzu etseň, eden arzuň hasyl bolýarmyşyn. Şeýlemi? Ýür anna.
Olallar. Men häzir. Ayli dursana. Ayli. Ayli. Sana näme boldy? Aycan, sen bir garaş, men häzir. Ayli. Sen men näme günlere saldың? Men sen derarly oku gir bilmedim. Näme üçin? Berdimen günem näme? Eliň çeko. Ne ettin o sen? Hani koşlam? Onun içinde men oku girmek için tayaran ähli resmi ramalan vardı ahiri. Men şowynyň ertesi sen goşlagyň Çeperçilik Akademiýasynyň umumy ýaşaýyşyny etdim. Sen bilýärmiň, daýymlara jaňa çekip esli wagt eglendiň. Maňa şo wagt aýalyň bäbi hanakitlerdi jaň etdiler. Şowynyň ertesi men oglum boldy. Sen bolsa näme üçindir men göwnüme degýän? Kutlayan, rahmanos. Men dogry maýdýany. Sen resmi namalyň Çeperçilik Akademiýasynyň umumy ýaşaýyşyny. Aýly, eger şeýle bolsa tezirek gideli. Barp resmi namalary alaly. Bolya, ona gittik. Bolya, sağ ol Rahman. Sağ ol. Oňat, täzini işler. Ýöne gyýnan tagam giriş sinalaryndan giýjak aldyňyz. Inni kel finans bilerdiňiz. Sağ olun. Bolýar. Yerine hili, tezirek aýtsana. Ay, ne hilti yok. İyice alıptırın. İşlerine seretdiler mi? Owo, seretti. Ne hili gördüler? Haladı. İnnikil sinaş dedi. Yeri seninle näme etmekçi? Ya da ýydyňa owaňa dolanmakçymy? İntige bilemok. Näme saň o ýerde söýgüli ýaryň garaşanokmy? Ejem bilen jigimşirin garaşýa. Sen meni bağışla. Birden dilime geldi-de aýdaýdym. Ýöne sen bu ýerde näme işlemekçi? Şonu bir bilmek bolarmy? Ay, bir kere edetim yoklu. Bir yerge işe girerine. Meselem nere? Şeherimizde atı köp uruşuklar gidiyor. Şolun bir yerine işe girişerine. Ödül paytahtımız aşkı vadi, ağ şehre urmaya menem koşundum olur. İşten boş vaktımım. Oku tayarlanarım. Aycakan, men üçün her yıl ağrı işim olsa, meni öğrenşüklüyüm. Netip bolsa, hor bolman. Yöne, anansan, yıkıgalan vaktlam, doğru alcıracak bolyan. Sen meni yıkıgalırmadın gerek? Sen hor bolmajaňam, garad bir iş tapjaňam bilýän. Ýöne sen berde täze adam. Ken bir uğur ýolum bilýän näsin? Eger sen garşy bolmasaň, kakam bilen maslahatlaşaýyn. Oň tanşy ken, ol saňa hökman kömek eder. Ýerine hili görýän. Näme setin çykaraňok? Ay, men üçün kakaňy adara goýjak bolup durma. Men özüm bir alajyn etjek görnä. Sen menden gaty görme, aýly. Ýöne sen bu mahalky ýagdaýynda özüm diýen bolmagyň çigit ýaly haýry ýokmy ka diýen. Özüm diýip men döşme kakamok. Men sen aýdan kelle bir adyla. Ýöne men üçün ýumuş salýany kakaň halymadym ka diýem. Awul sen işiň del. Ýok tamam kakam, begencinden tant edesi ýok. Ne etjek, başyma düşüpsiň. İnne mejirni çekmer bolarmy?
Ece, Näme Aylyjan? sen men batly bolmagymy isleýärmi? Wah howla balam. Hidi ene öz balasynyň bagtly bolmagyny islemedimi? Onu Ece, sen häzirlikçe gelin gözlemäň beset. Men okujagym çynım. Aylyjan, men sana okuma diýem oga. İlki bilen men seni gözle başladyn, onsoň okumy ötedik. Yok Ece, sen ýalňyşýan. Beýde okap bolmaz. Beýle düzgün maňa kyn düşäýmese, üýe geljek gelnedi. Yok, yerden aýralyp ýasamak näme gerek? 4-5 ýylynyň gadyrry geçer. Ana şondan soň men sen doluk tiýarynda bolarym. Giň ýeriň gürrüňne diýen Aylyjan. Ýygyňa bir bela beter tirkäk gelirsiň, men başyma musallat bolarsyň. Yok Ece, hey men şu sakeçenli. Sen diýeňden çykdymmy? Yok. Sen mydama da men diýenme diýedin. Men şinnem ýene 5 ýylynym, 10 ýylynym. Hemişe de sen oğlumdurun. Şonluğuma da galaryn. Ejejan, käbem, meni öz deňduşlarymdan galmaýyn. Menim okaýyn. Ve men geljegim üçin gerek. Sen maňa dama düşünýärdiň Ece. Wah, düşünýänle balam. Şo düşünem soň seni ýanymdan aýrasyň ele nokta. Ýer bolýada. Teresi yurt abadançylygy. Nerede gezseňem saglyň eşitip dursam bolýar. Geri verin. Mümkinmi? Oturun. Oturun. Sağ olun. Men oturjak gel. Maňa Juma Amanlyewç gerekdi. Men siziň edaraňyza birinji tapar gelişim. Yer nähili? Biziň edaramyz size yaradymy? Yarap yaramaz ýaly edaradyr da. Bu diňjalnyan şypahana däle. Beýdimen. Adamlar mydama şypahanalarda diňjalyp berseler bolmaz ahyryn. İşlemegem gerek. Han siz beýdip durmaňda otursaňyzla. Mene erkek kişi halymy oturýaryn, siz emdik dursaňyz. Bu bir hil gelişikli bolýar. Oturun. Sağ olun. Men gyssanýan. Siz maňa Juma Amanlyewçi ne edip tapmalygyny aýtmadyňyz. Ha, Juma Amanlyewçmi? Ol häzir ýok. Ýöne häzir dogry 11:30. Juma Amanlyewç aňyrty ýarym saat etmän gelmeli. Möhüm işiňiz bolsa garaşyň. Men häzir çay isleseňiz, kofeň aladar ne deýin? Yok, adara galmaň. Wagtyňyz alan üçin bagyşlaň. Sağ olun. Başlaň. Men Juma Amanlyewça. Kim gelipdi diýin? Gyýdyňy sorady diýeň. Biziň firmamyzyň açylaryna indi bir näçe ýyl bolup geçdi. Biz diňe öz ýurdumyzda däl, eýsem daşary ýurt kompaniýalar bilen söwda satyw işlerini alyp barýar. Ulara şükür, giderjimde mazel, yeterlik. Ýöne beýle diýildigi biz kanatlanyp oturmalylar. Şoň üçin hem firmamyzy giňeltmek maksadymyz bar. Bu biziň döwrümüziň talaby. Ena döwran mereşler maslahatlaşyp bir netije geldik. Bu maslahat size de yarar diýen pikir bar. Biz firmamyzyň adyna 300 hektar yer almagy makul bildik. Biz o yerleri mäkäm öldürtürüp, oba hojuluk ekinlerini ekeriz.
Bebirin firmamıda artıkmaz gideci bolor. Onsoňam yurdumyzyň baýlaşmagyna birin goşundymyz bolor. Yollaş başlyk. Mümkin bolsa mende bir sorak bar. Aydın. Doğrudan yollaşlar öňde goýulan mesele gaty derwayt mesele. Yerleri ekine taýarlamak üçin her türlü enjamlar gerek bolar. Esasanam suwupçunçylygy. Bulatlaryň hemmesi yolbaşlar bilen maslahatlaşylan. Yeri öýleşdirmäge de, ekşe taýarlamaga da, ekşi geçirmäge de, taýar bolan hasyly ýygnamaga da, garaz hemme gerek bolan enjamlar bizde bolar. Suwupçunçyk ýagdaý bilen oňat. Diňe işe girişmek galýa. Onem nämen ha? Siz bilen maslahatlaşyp oturýarys. Bolar. Kimde nähil pikir, nähil soru var bolsa aýdyp oturuň. Mene şu teklif ikellep gollayan ören döwletli maslahat. Ine şu oturallarym bu bähwitli işi höwet bilen razylaşdylar gerek. Yer bolýa, onu sag bolun. Degran näme? Bugün altın gelecek cüjüli palawyny arkaýyn ýerlik boldy. Ýoksa da Juma Maliýewiç, begenjime hoşum uçaýpdyr. Gutlaýan. Degran, biz henge miýeňsiň. Näde aýdyň da Juma Maliýewiç? Bulatlar diňetiň tagallagy bilen amalaşan işler. Onsoňam tagalla etmeli alam däl, bire uly anam bildirýär. Elbetde. Onam bildirmedi ýaly Juma Maliýewiç, siz bir gurt edip beren adam däl. Siziň etjek işleriňiz, göňüňi tutýan maksatlaryňyz aýdyň ahyryn. Yer bolýa men gittim. Senem biraz demdiýiň Allah onsoň öýe baray. Juma Maliýewiç, men siz azara goýmaýyn. Maşgalaňyz bilen özüňiz diňjalan. Hey oňum bir azara bolmaý. Sen men maşgalam şuň tanamaly. Bolýa Juma Maliýewiç, ýokman bar. Bolýar onda. Sag bolun. Kaka, Näme gaýdym? sen meni gowurýanmy? Oy. Näme diýdiň boldy gaýdym? Sen şaka çenidi ýoňokmy? Kaka, senden bir haýyşym bar. Aýdaýynmy? Yer wakaly. Aýtaýjam. Aýdy ber. Kaka, maňa sen kömegiň gerek. Kömek? Men kömegimi. Başsyny. Dogrusy, maňa dälle men bir oňa tanşyma. Men oňa sen kömek berersiň diýip söz berdim. Kaka, düşünýänmi? Düşünemek. Rast jemgetimiz adama ýaşamak üçin ähli mümkinçilikleri eçilen boldy. Onu ol adam minnetsiz gün görüp öz başyny diňe öz çaramalylar. Adamyň öz başa ýany işin başy birini gelip bermegi ol adama haýyr därli edem ýany ýetirýändir. Onu ýaşaýyşda öz ornuny tapmak uruna göreşden alyp galýa. Ýalta hem emelsiz edýär. Sen menden miydin? Kime söz berip berdiň? Kim ol? Oňa tanışym diýäniň. Waýy kakamy. Mene ýöneten sinak gördüm. Arkaýyn bolay. Hiç kime de söz beremok. Kaka, sen otur diýinjiň al. Özüm arasalar. Ajam. Sen menden hiç tat gildemeliydin. Men sen kakyň ahary. Çekilmede aýtdyydym kakyňa. Onsoň bilip goý. Men sarsaklamagy başarýandyr. Kaka, sen bir oglana işe yerleşmeye kömekleşdeni. Sen göňüňe hiç tat getirme. Ol gowy oglan.
Men oň bilen Goloýda tanışdym. Çeperçilik akademiýasyna girip bilmändir. Innem işe yerleşip, innikiliye ne de tinanşyp görjek diye. Men onu tanamokmy? Sen onu tanıyan näsin? O Könürgençden gelipdir. Könürgençden? Asıl ol, şäherlem dälliýdi ne? Huy, kakamy. Oň nerden bolanyň tapawdy näme? Ay, ola tapawdym ýokly ýöne. Şäherli olan olmorda kakasyny tanaýarmyn kam diýip aýdyşym boldy. Hawa ne ediş gerek? Guruluşykda işläýsem diýe. Ayjy, heniden bolan okmugyydym. A men çoram gaýnak gutorda. Bolup barýan eje. Uy kaka, o diýen oglanymy ejemem görüpdi. O nireň oglany? We, men kimi görüpmişim? Kim gyýdym? Siziň bolşuňyz nähili? Ýöne men bir zat diýsem, alyp etimden alyp barýaňyz, men näme edipmişim? Han sen golçoň kimdigini aýtmaňa? Eje, sen onu tanıyan ahiri. Hol arada biri, daýlaryny gözläp gelmedimi näme? Sen on goşlaryndan gorkdun. Ýadyňa düşdimi? He, ahmal. Näme oňa bir zat bolupmy? Resmi namalaryny ýitirip, seni tapşyrmakdan gija galypdyr. A sen onu nereden bilýän? Tötänen köçede duşaýdym. Tötänen köçede duşaýypdyr. A ýitiripdir de. Altın. Senin beýdip durmadan o. Beýle doň ýörek bolmadylar ahiri. Doğrudan o ýigidi işe eleştirmek gerek. Men azam bilen radylaşýan. O ýigidiň ýagdaýy agyrdyr. Be, Juma, sana da düşünür ýal bolmandyr o. Mundan odana öz ýakyn hostarlygyňda delalatyň ýeten okdy. Bugün bolsa hol etjek işini bilmän en tepýörün ýerine hostar çykjak bolýar. Eje, sen näme üçin beýle zatlar diýýäň? Aýly en tepýörün oglan näl? Ol Aşgabatyň köçelerini günne bir üýt köşük kostyum giýip, titreşip ýören ýigit sumokluň hiç dinenem kem däl. Aýly okumagy gelipdir. Ilymly bolmagy arzu edýär. Hey, gyýdym. Senin tek ýaş bolýan. Men o tetellilere beletdirin. O hanjagyň ýüreginiň küýsýän zady gaty köpdür. Bugün ılymly bolasym gelýär diýer, ertir başga bir zat esleýän diýer. Sen gyýd maşgaly, şonu hiç unutmagyn. Eje besdir. İki gepin birini sen bir gyýd maşgaly diýip biýdar edýän. Näme gyýd bolup dogulanym üçin men onu äkermi? Eýsem sen ömrüňde gyýd bolup ýaşamanmydyň? Men gyýdkam. Sen ýaly köçede duşan her bir öň ýetene hostar boljak bolýar ýörenmokdyp. Ýagşam bir gep tapdym. Beýdişip durma. Hiç zat ýok ýerine. Bir-biriňiziň janyny ýakmaň ahiri. Han rahatlanın. Kaka, size diňe rahatlyk gerek. Size ýagşydan ýamandan hiç kim adar bermeliler. Haçana çelli beýdip ýaşap bolur. Gülsem gülýär diýýäňiz. Geplesem geplýär diýýäňiz. Men size dogrymy aýtjak. Aýla rehim minip, ýaňyňa dözmän hostar çykjak bolanmak. Men ol oglany gowy görýän. Men size aýtjagymy aýtdym. Innem näseňiz şeýdim. Oho, hoş gördük, hoş gördük. Salam aleyküm Juma Malliç. Gelin, geçin. Salam aleyküm Altın gelje. Gorgunmasyňyz Döwran Meredowich. Juma, häzir naharam taýýar bolar. Geçin de oturuverin. Anýarym? Geçin. Geçin. Hadi, oturun. Sağ olun. Ayjy? Ayjy. Hani gel gyýdym kömekleşsene. Döwran, mende bir teklip bar. Altın geleceğin palaw gelýänçe bir bolurjuk alaýdak. Neden görýän?
Maslahatçı Mamalyç. Siz diýseňiz edäýin bolar. Sen helki maslahatda oturan adamdan yüzlerinden nämeler aňdyň? Men pikirimçe olar öňe sürülen meseleni golladylar. Dogry aýdýaň. Ne diýip bolsa, bir işler amala aşyryp, firmamynyň mundan meýlek adam gurt bolmagyny gazanars. Ene palawmydan geldi. Getirgeydim. Men şu geydim bolmat goldan äderdim käm. Döwran Mereç, tanış bolun. Men geydim Aýjahan. Salam. Salam. Biz Aýjahan bilen tanış. Ol ýöňrekde diýip edara geldi. Tize wat ýokduňyz. Ha. Owa, Juma Malyç. Eger ruhsat bolsa, men şu sowgady Aýjahana oşurmakçy. O ne hili sowgat? Maňa sowgat. Maňa sowgat gerek gel. Alay geydim. Utanma. Döwran biz üçin ýaly adam däle. Sag bolun. Ece. Döwran Merediç maňa sowgat getiripdir. He, şeýle mi? Han görel gaýdym. Tüweleme. Mıň ene haýdygyny. Bay. Gowduk he? Tüýs Fransuzdygy da netip ettin gaýyrym. Ece, mana sen alay. Men her hili duhlanmar ahry. Uy, bir benne sana yörüýten niyet edip getiren soň men apsam bolmasa. Öz sowudyň özüňe netip etsin balam. Han ýörünni ikimizem saçaň başyna baran. Ece, özüň baraýsana. Mene bir hili utanýanym. Şu yerden ahırlanaýçy. Yok balam yok, onyň bolmaz. Han ýör. Özüňizden bilbä çağırmadyňyz. Onsoň enel gaýdy bolup özümiz geleýdik. Oh, dünýä dedim eňler duýsuz tagama tez üçine gelin gaýsam bolmaz.
Aili Bermanov. Men sen ardaň bilen tanışdym. Dogrusyny aýtsam, haladym. Men sana düşünýän. Şoň üçin ýene bir gerek soraýan. Sen dogrudanam guruluşçy bolmak isleýänmi? Ýaşykdy ne diýen arzuwum? Guruluşçy bolmak ejidiň pişete däller. Bu ýerde biljagadyňy iňňän bir kuşam bolsun. Bilýän. Gaty gowy. Diýmek sen guruluşçylyň hataryna goşulmaga taýynna. Taýyn Ruşan Altiýewiç. Yerdan urwanç. Ýene şu ýigide Aýly Permanow diýerler. Sen toporňa şägirt diýip getirdin. Binägärlik okuwuna gelip bir sebäp bilen girip bilmänligine namyt edýär. Guruluşçy boljak diýär. Nähil görýär? Seýinla işlerini barlap bir garaz şu ýigit seňe ýarynda. Ay näme? İşlemäge edip gelende de şeýle namytsaň bolsa gowda. Guruluşçy bolaýyn ýete bolar. Ene şu iş eşip görenlerim guruluşçy bolup dünýäne nälerler. Ýör, men seni işçiler bilen tanıştyraýyn. Oglanlar, bize şägir diýip beripdiler. Bir ýigdiň ady Aýly Permanow. Kabul edýäsmi? Ýaro şükür. Näme pynqyrýan? Ya bir ýigde göwnüň etmedimi? Ýok Merdan Gurbanç. Gaýtam halipaçylyk hereketini biziň topormuzdan gollamaly. Ýöne bu jaga diýdiň özi entek jüýjüjügem bolsa familiýasy haýwatly ekenne. Şoňa ýylgyraýdym. Bolup oturşuň näil şükür. Tonaň okmy? Bä Hemrajan, asyl seni mamydyň. Bagyşla göri. Sen munyň ýalatdary göwnüň ajak bolup durmagyň. Dünýede ähli adamlar salihatly düşüp bolsa, ýaşaýyşyň o diýen gyzygan bolmaz. İçinde şükür ýallaryň bolmaly ahry. Baýsy demä Merdan Gurbanç. Derre wawyňyz pürkýände oturup berýäňiz. Şol adamlarym ýöne ýerden bir zat aýdyp oturup berýändir öýtmäň. Eýsem halis paltalar daşa degen soň, nirede ýüz tapsalar şo ýere burlar sokýanlar ýalanmy? Men bu şäherdigem guruluşyga ýüregi küýsäp gelmedigini gözünden aňyp dur. Muňa okuwa girmäge gelen ýigit diýerler. Ýöne welilik sat oturmaň näme? Sen özüň ilki guruluşa gelen unyň ýadyna düşmeýärmi? Elbetde. Gelen unynyň mümkürlik edip oglanyň göwnüni ýyksaň, başarýan zadyny emedip bilmez. Hay göwnüňizi giýinlige salan bolýanyňy bolýan, näme bileýin. Öňkü soň kabraýyňyz dökäýmese de berdir. Goýsan ay. Biderek lakkıllama. Aha şuňa aýtýan alaňam zany ýokdy. Otursan ay şükür. Ýaşaýyşyň manfy, pul bile baýlyk bile ölçülýän näler. Sen bu peltepejiňe gapçyk peltepet diýerler. Özüňem her ýeri ýadynda sakla. Egerde şu bolşuňa gitseň, basym sanydan çykarsyň. Be. Siziň ýaňyzda gurlarlygam garmandyr. Şoňa akıl ýetirýänem bolsaň gowdat. Anha sen, otdan suwdan geçen guruluşçy ussa. Bir täze gelen olan iş öwredip, göwnlük görmeň deregine onu sygdyrmajak bolýan. Bu bolşuň aýypdyr. Merdan Gurbanç, maňa şükür tetelliň iş öwredenem, göwnlük berenem gerek däl. Şonusam günüm görürüm. Beýbe, gelen unuňdan uly gepleýän bolyn, ertesi gün men ýanyma ýalbaryp gelmeli bolaýmy? Ay, onu görüvereriz.
Alo, alo? Amanlyk dinleýe. Başlaň, Juma Amanlyk. Maňa aýjahan gerekdi boli. Ha. Yarmış meýan oldum, sen şu aýlylyýan ýigit bolmaly. Şeýlemi? Ho, Juma Amanlyk. Memen. Şol aýly. Men diňe işe ýerleşenmi aýjahana duýduraýyn hep jaňa diýen. Gutlaýan. Çiş yürekden gutlaýan. Andır, hele. Salam aýly. Men sen bilen hökman görüşmeli. Bolýarmy? Bolýar aýjahan. Hökman görüşer. Sen bir hilala dalı görünýäňli. Nämen pikirini edýäň? İşe ýerleşen adama mı edýäň okla? Ay ýokla. Şumahal menden bagtly adam ýok. Ýöne beýle bagt uzoga çekerim-kä. O näme üçin? Sen onu nämeden aýtdyň? Men taňa näme düşünürsem käm. Sen men ene matam halamadym. Şeýle gerek. Ay ýokla. Näme üçin? Halamasaňam, men olardan aýrylyp gidere ýerim ýok. Olar nähili bolsalaram, men üçin iyi değil. Men ömrümde ilkinci gedip ejem bilen kakamyň ýüzüne geldim. Men olara seni gowy görýänligimi aýtdym. Sen bolsaň ejemiň biderek sorawlaryndan basylyp utanman, beýle bagyt uzaga çekermikä diýen. Aýjahan, sen men bagyşla. Men diýri samsyk bolup durun. Bir hökman bagtly bolars. Aýjahan, edidim. Anelmer? Men büýüdügi ýörüte saňa netlep aldym. Aýjahan? Aýjahan. Saňa näme bolýar? Hiçde. Aýlyjan. Maňa hiçde adam bolany beren sowadyň üçin sag bol. Men bu ýüzügi hiç açan elimden aýyrman. Sen ýanymda ýok wagtyňam. Men şu ýüzüň gaşyna terederin bolýyn. Edil erteklerdäki ýaly sen keşiň görer. Ece, ay Ece, ınha aýylan hat gelip. Şeýlen balam, han okap berýdim. Ece, sen maňa her näçe ulolsaňam, gözüme çağa görnýäň derdiň. Menne çağa däl. Ýöne wagtal sen nurana ýüzüň küýseýän. Beýdiýsem ogluň ejizläp ýörenler öýtmegin. Ejäni küýsemegem bir ejizlik gomy. Seni ediz görýän üçin ýekesreýän. Dogrymy aýtsam, men ýekede däl. Ece, gel men sen gulaňa çaýş çakaýyn. Ece, ay Ece, näme diýsene? Men aýjahanym bar. Ana, hökman sen örwekden geljeňi bilýäne. Yeri rahatlan. Bay bo, boluljak bolýarmy? Ece, aýjahan o sen pikir edýän gyýlaryňdan däl. Göwnüme bolmasa, men o gyýdy çağlygymdan bäri tanaýan ýal bolup durun. Aýjahan mehriban maşgala. Ol senin hem göwnüňden turar. O meniň bagtym, Ece. Ece, o gyýz oňat gyýzdyr. Aýla yarapdyr ahyry. Aýlyjana yaran gyýz bize de yarar. Bagtly bol balam.
Ya ne ödül yaşlığını dünyanın keyip sapatını görüp geçirmeğin deregine şol kitabı okap otursun ya surat çekip oturansun. Bar denem akşam ara gelmeli deyin jal. Menen tek gitmäge de diýin jalmagy diýe yetişerin. Häzir men okumaly. Geljekil okuýarmyla. Entek taýar däl. Ýene bir ady işlemeli. Owadan ören mehrliyiz. Hemra, men senden bir daha sorasam, şonu maňa düşündirip biljekmi? Soru, başardığımdan düşündürecek bolayın. Baht diýilýän zat näme? Hey, sen şonu bilýänmi? Bilýän. Onu bilmek üçin akyllarlarymyzyň kitaplaryny okumaly. O kitaplarda diňe bagyt hakda däl. Eýsem, adam durmuşunda bolup geçýän ähli zatlary göz ýetirýän. Aňy, paýgazyň iteldiň. Giri berin, açyk. Giri berin. Mümkünmi? Salam. Men size peýtgeri bereydim öýdän? Yok, yok. Salam. Beýdip durman, geçin oturun. Aýjahan, bu men oňat görýän ýollaşym Hemra. Biz işçiler toporuna bil işleýäs. Ören oňat, aýly maňa siz hakda gurrun beripdi. Aýly, bir näme beýdip durdy? Bir de mehman illahry. Mene häzir çay goýun, ten bolsa taşagy taýýarlar. Yok, yok oglanlar. Men için adara galmaň. Men howlukmaç. Ýa okudan çykdymda sizi göreýin diýip sowlaýdym. Onsoň oglanlar, men siziň ýanyňyza habarlaja geldim. Geljek ruhuny kakamyň 50 ýaş toýuny belliýät. Şoňa çağırmagy geldim. Hemra, toý etiden barmaly. Hökman barın. Men gideýin, giýjak alyp barýan. Ruh güni saat 6-da men size garaşaryn. Sag bolun. Näme beýip durdyň? Alga bagtyň. Dogry aýdýaň. Yollaşlar ýuwaşrak bolalyn yollaşlar. Kadrly yollaşlar. Men şuň begençden hem gonşdan ýaňa az kem tolunmanym duramak. Biz şuň şu ýere biziň hemmemiz üçin mehriban, has dogrusy hossarmyz Cuma Amaly üçin 50 ýaşynyň dolmagy münasibetliğinden açdyk. Salamu aleyküm. Geldiňizmi? Geçiverin. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Bağışlan. Howa yollaşlar. Cuma Amalyewicz öz kärini uçursyz ökdöligi, tapalgasyz adam kärçiligi bilen özüni tanadan adam. Cuma Amalyew biziň firmamyzy gün-günden baýlaşdyrmak üçin dürli meseleleri öňe sürýär. Bu bolsa biziň hemmemiz üçin oňoýly bolup, firmamyzyň awraýyny artdyrýar. Gelin onu şu badany Cuma Amalyewiçiň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edip göterelin. Cuma Amalyewiç, eger urusat etseňiz, men seni bir oňşaýla. Hocaýlamanç, mümkünmü? Hormatly adamlar, biziň aramyzda gelejek uly bolan Cuma Amalyewiçiň orunmasary heniz öýlenmedik bir ýigit otur. Men kim göleňini tutýan maňyan bolsaňyz gerek.
O zaman ölümüz giyik diyelim var. Sol amanlıyın gelecekki giyevsi olmalı. Näme? Devran merede söz ya. Qadrlı dostlar. Her bir adamın ömrünü yattan çıkmayan ayrıtın bir bağıtlığın bolýar. Men ömrümün iň bağıtlı pursat diýip Juma amallyç bilen ilkinji gedek duşanyňym hatap edýär. Hormatly Juma amallyç. Siz maňa kaka diýip bildirmäge ruhsat edin. Görüň tapýanlaryny. Olalar hökman duluna geçir. Kimi? Nämäni? Hoş dinle. Nähili aşamalygyny öwren. Kim ol? Sen onu tanıyanmı? Ol adama Devran Merediç diýerler. Kakamyň işteş ýollaşy, ornmasary. Görne hili oňa türliýe. Edil Juma amallyç. Kaka. Sizin 50 ýaşyňyň dolmagy münasibetli. Menden şu altın saady kabul etmeňizi ak yürekden haýyş edýän. Yeni bir tilegim olam şu saady sizin goşaryňyza aýjahan gelip taksa men minnetdar bolardym. Aýly. Walla meňe ýüregim musya. Ýörgok gaýdarly. Bir ýeri erwetdim. Azıcık sabyr et. Meňem öwürlük ýagdaýym ýok. Yollaşlar. İnniki söz Juma Amaliyevçin maşgalatynyň ýene-de bir eýgerýän adamsy, biziň üçin ýagty jaýlar salyp berýän. Ýaş gurulşykçy Aýly Permanowyňky. Näme otyrdың? Turda. Juma Amallyç, ýaş toýuňyz gutly bolsun. Men özümiň hem kärdeş ýollaşym Hemran adyndan size jan saglygyny işte üstünlük arzu edip hem de şu jaga sowgady kabul etmeňizi haýyş edýän. Sağ ol. Bolýa, biz gideli. Sağ ol Aycan. Bolýa. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa. Sağ olun. Asıl bu siz midiňiz? Devran Merediç. Bağışlayıcı. Sen Gülsem ajaýyp. Aýjahan. Ine men şuly ýürüýte saňa netlik getirdim. Devran Merediç. Bağışlan welin, bugün men doglanynym däl ahry. Alaýyň haýyş edýän. Wah, şuň siziň doglanyňyz bolsa bolmaýar. Be, geň zat. Eger şuň men doglanynym bolan bolsa, siz näme ederdiňiz? Men sizi duruşuňyzda altyna gaplardym. Men şatlanardym. Aýdym aýdardım. Özümi dünýäde iň batly adam hatap ederdim. Sen näme üçin men ýanyma geldin? Ajahan. Haňa näme bol? Maňa hiç adam bolanok. Gowsy, sen men soraglama jogap ber. Ajahan. Dogrymy aýtsam, şu oturan märekäň içinde senden başga hiç kim gözüm ilanok.
Men ne edip yerimden turanmam. Ne edip sen ýaňa gelenmen bilemok. Sen men erkim elimden alypdyň. Diýmek ýanky. Ağzıňyzy köpürjükledip, kakamyň adyny aýdan, ogodan sözleňizem men bolanym üçin aýdypsyňyz da. Elbetde aýjam. Diňe sen bolanym üçin. Men sen ýolunda janym gurban etmäge de taýyn. Diýmek ýanky. Gymmat baha altyn sagadam. Kakama men bolanym terepli sowgat beripsiňiz da. Şeýlemi? Ajahan. Sen men göwülmedin ya. Herini çıkan bolsa, men senin mihmanyň ahry. Mihman bolanyňyz üçin men size aýtmaz atlaň, hemmetini aýdyp bilemok. Mihman bolsaňyzam, men size bir zady berip tapşyraýyn. Gaýdyp maňa gül uzatmaň. Men öz gül berýän adamym bar. Onu siz ýaňy gördüňiz. Ajahan, men sen göwünüňe de gaýdym öýdýän. Sen men uýam ahryn. Men sen öz jigimden aýry görýän näldiriň. Goýsaňyz lan. Mert bolun. Siz erkek kişi ahry. Salamu aleyküm gelinece. Salam, gelin. Ine alın. Binemi? Be, size sowgat altın gelinece. Sağ ol. Wagt öwranjan. Men änni Halit kelebimiň ujuny ýitirdim. Şoň üçinem taňa jaň edip gellidim. Biziň başyma da iş düşdi. Näme? Ajahana bir zat boldymy? Ol gitdimi? Ýok. Ol intege giden okda uranjan. Ýöne haçan gitse gidivermeli. Ol aile diýilýän onu dogalapdyr. Yerini matlahat ver. Men neniňe edeyim? Yok. Muňa ýol berip bolmaz. Men Ajahany hiç kime bermen. Altın gelince. Men ayvan bolsa ýüregimdäkini sizden ýaşap biljek gel. Ödüňiz gowulýaňyz. Menne ne dogun var, ne de garnaş. Meni qwalyň öýtüdiň bilen baglaşdyrypdyr. Men Ajahany ynjytman. Onu elimiň aýsyna saklar. Maňa siziň razylygyňyz gerek. Dewranjan. Sen Aýjamy ak ýürekden halýanyňy
İyil bilmese de men bilýän. Sen beýdiýen mi geňörme? Ene bağlasyna gedek gelenni. Duýgur bolýanlar. Döwrancan. Sizin söýgüňize men hiç karşılygym bolmaz. Gyýdymyz sen ýaly asylly ýigit bilen başyny birikdirdi. Näme armanymyz var? Sen ornuňda bek durdy. Aýjany eliňden gidirme. Siz kime garaşýaňyz? Sana garaşýan aýly. Näme, tanamadyňyz mı? Baý bow, Dewran Merediç. Siz nire, bir yerler nire? Gele görýän. Geçin. Şerimizde düzgün tertibime ýokdur bolun aýtlaşma görýän herne. Arkaýyn bolaýnym. Şu adamlaryň muny seňden gowduraýtma. Men hiç sady geňörem. Men häzir çay getirin. Yok. Çaylaş oturmaly. Sen men bu ýere gelelim geňeme görýänsiň şeýle dämi? Oý, onu hem için geňörýän. Gelenini öwlet diýipdirler. Meni sen ýanyňa gelmäge mejbur eden zatyň nämedigini berýänmi? Ine, şonu bol bilemok. Bagyşlaň. Men siz dinleýän, Dewran Merediç. Aýly. Sen habaryň ýok bolmasa ýokdur. Menini eswat ber toýataýyn görüp ýörün. Men onu nerden bileýin? Gatgowdat oň bolsun. Ýönenim oňuňda bolmasaňa bagly. Be. O näme diýdiň? Sen maňa düşün. Men senden agyň hökümini haş edýän. Men bagtyma badak salma. Onsoňam bilip goý. Ol ýören anjyk gyýdyr. Lälik saklanan maşgaladyr. Oňa ýyly ýok eşikler, üýtgeşik düzgün gerekdir. Dogrymy aýdýan? Gapçyň mydamy pök görüp durmasa, o gyýdyň şatyna çydaýmak kyndyr. Näme bolýan? Men size haýpyň elýär, Dewran Merediç.
O näme diýdiň boldy? Siz bir ula adam. Okan kitaplaryňyň sany saýjygy ýok. Men bolsa ýöneköý bir gurulşykçy. Bary ýogy orta bilimim bar. Şeýle dämi? Ýere wakaly. Siz näme üçin maňa beýle zatlar aýdýaňyz? Utanýaňyzmy? Näme şu adamlar halis akmak durýaňyzmy? Men gapçygym sizin käwre ýuqa bolsa da siz ýaky bary ýürek menne ýok durýaňyzmy? Bolýa. Ýöne sen bir zady bilip goý. Aýjahan. Men gelinligim. O taňa rehminen soň ýüz berýär. Oň ýüreginden başga hiç gel duýgy ýok, düşünýäňmi? Eger sen öýlenmekçi bolsaň, şu şekerden isläň gydyň saýla. Men saňa agyň hukmyny arka durayyn. Men birgide öýle işikletmäge gurbatym çatar. Ýöne inim. Aýjahana azar berme. Ýaşuly, haýyş edýän, gidiň şu ýerden, gidiň. Men erbet ýadaw, gidiň şu ýerden diýän. Yer bolýada. Myhman öýesiniň gullypdyrlar. Gitdi sen gidämeli bar. Ýöne sen men ýan gaýdarlarym gowja pikirlenip gör. Şu gün biz gurulşykçylar üçin iň şatlykly günleriň biri. Sebäbi bugün gurulşykçylaryň bayramy. Gurmak, döretmek, yaratmak, bina gurmak Allah Taalanyň peýgamberleriň ýollary diýip ata-babalarymyz aýdyp geçipdir. Biz gurulşykçylar öz ata-babalarymyzyň aňyrdan gelýän ýoluny hökman ýöredip, mehriban ülkämizi nesip bolsa cennete uğrar. İnne bolsa yollaşlar, işte tapawutlanan gurulşykçylara bayrak vermäge ruhsat edin. Gar ýagdy hemra. Kutlayan. Permanov aile. Yollaşlar, aile Permanov işe yan yakınına yerleşen bolsa, şu az wagtyň içinde rahmet söýerligi bilen, maksada okkunlygy bilen ödüni görkezdi. Şoň üçinem ynhawol şuňaly adavraya eýe boldy. Kutlayan. Sağ olun. Alyňany bir kere çaý içiň. Sağ olun. Giyiri verin. Salam. Urun musunuz? Kim ordunuz? Näme hyzmat? Men Döwranyň aýaly Hatice. Bu bolsa Tiran. Men oglum. Näme? Ýok. Biziň ondan han tamad adamyz ýok. Ýöne. Bagşlaň. Geçin oturduňyz lan. Men gideyin. Haýyş edýän. Burada otursaňyz lan. Men düşünmedim. Hani düşünükler edip gurrun verseňiz lan. Döwranyň bizi taşlak gaýdanna inni 5 ýyl boldy. Şol 5 ýylyň içinde näçe kynçylyk çeksegem, ondan kömek soramadym. Ya ýyzyňa dolanyp,
Dili yarmadım. Yönün ha, bir neçe vakt veri. Firancan. Kakam görjek. Kakam görürsüm gelýär. Ol näme üçin öýe gaýdyp gelen ok diýip meni günüme goýan ok. Gitmälip neçe ýalbarsamam diýen etmän. Onna özüm giderniýe. Ýeki özüni goý bermäge de çekinip, ynha özüm bile gaýtmal boldum. Bize on kömegi gerek gel. Ýöne keskitli bir söz aýtsa bolýar. Cuma Maliç. Cuma Maliç. Men sen üçün Cuma Maliç del. Zeminin lalesi, asmanın ayı, dünyanın gövheri kan oğul. Gözüm rovşan tapar gördüğüm sayı, ay günün seni ay oğul yar. Basadım didem üstüne keygim, yar basan ayacıklarından, vah koyun sağmağa çıkanda, çör basan ayacıklarından, oğul bey, oğul bey. Yerov Mecnun, mungalı günne, düşöňde bulaşıp yatmaň näme? Ya talip gyýdyň bilen öýköleşäýdiňmi? Sen onu nerden bilip ýörsiň? O nähil talip gyýdy? Ha, aýlyzan. Şükür ağaň ýeriň aşagynda ýylan gäwsede bilýändir. Ýöne sen her näçe türkanatralam bolsaň ýytalşyňa ýaman näl. Maşgaly kemi ýok, saýla bilipsiň. Sen meni kimem bolsa başga biri bilen bulaşdyrýana dälsiň. Hudaýa şükür. Herne aramızda utanç hayalimizde mareken o. Hayalimizde mareken o. Sen bana näme diýjek bolýan? Sana näme boldy? Gıykılıň näme? Yer bolýa. Men oýun etdim ho. Maňa beýle oýunyň gerek däl. Sen ol oýunyň ho başga ýerde et. Yeri. Bay bo. Sen bilen men biderek ýankaraşyp tas giýjä galan ekenim. Hoş Mecnun. Ay senin bir... Bolaytda. Sana geregem şodi. Azyrak gudurasın. Merebesin, deheresin. Barım senden molly. Senem böküz. Senden beýle şerle kakam. Beynim şaýkanyp gitdi. Näme agyrýarmy? Anduran? Weko, näme diýäň? Başla agyrýam diýeni. Öküzden ýalysylar agyrman näme? Meten şu ýaly gow sowuk suw edip gel. Mehal. Emra, men öňürekden bäri senden bir zat sorajak bolýan bolyn, hiç eweten tapyp bilemok. Eşitýärmi? Eşitip ýatýarym. Sen näme üçin tirkeşýän gyzyň ýok? Mydama ýöködüň? Näme ýylgyran bolýan? Men çynym bilen sorýan. O seň işiň däl. Bağışla Emra. Ýöne men seni juda gowy göremseň, soraýdym. Menem seni juda gowy görýän. Gyý saýlamak diýilen zat aňsat mesele däldir. Aýly. Hey sen gyý söýüp görüpdiň. Ay. Umuman sen muny nämeden soradyň? Men söýüp görüpdim. Onda da ot bolup ýanpdym. Ine bir günem ähli ahlasym, ähli arzu hyýalym dugdagyn boldy. Emra, näme? Durmuşda söýgü diýilen zat ýokdur diýjek bolýarmy? Ýok, aýly. On niýjek bolamok. Söýgüni gorama başarmaly diýjek bolýan.
Oğuydam seni söyüp midi? Söyüpdi. Ondan hem üçün? Eger oň näme üçin bilýän bolsam, bolaýmazakmy. Sen şu döwran meres dip halis gulak etmeýdiň. Sen şu döwran meresin şundan maslap birin firmamynyň işgär däl. Ol işden boşatyldy. Hey we, o näweýli? Ol marryh bolup çykdy. Oňa wada gül ýal masgalaty çağaty bar eken. Olar taşlap gaýdanna 5 ýyl bolupdyr. Olaň ýagdaýyny sorap habarym tutmandyr. Sen şu döwran meresin yalançy, kezzap. Hey dünýede bagtly adam manka. O näme diýdiň? Ine sen durmuşunda bolun wakan gurrun berdiň. O hasratdan, jebir jepadan dola ahry. Sen olary nädip çydap bildin? Sen özüňi bagtly ýaňmy? Men öz bagtymy uruny özüm arad ederim. Ýöne men soňky wagtlar sen durmuşunda bir ütkeşkiligiň bolup geçýändigini duýýan. Gecelerini ulullan demiň alyp rahat yatıp bilen ok. Ayda ahir sana näme bolýar? Belki kömegim diler. Hemra, biler bolsaň, ogyzy men aklym alyp hut mejnun etdi. Ya, oňa ýeter näme bar? Ýa mejnun bolup bilen ok, sen bolsa? Sen şu wagt gülki ýadyňa düşýär. Men näme etjegim bilen ok. Sen Aýjahana aşyk bolupsyň. Sen begenmel dostsan. Ay yok. Men bu aşıklığım gurýalym diýen. Ogyzy süýmäge men hakkym ýok ýaly bolup dur. Näme üçin? Näme sebäpden sen hakyň ýok? Görüp dursaňa. Mene bir ýöneköy guruluşykçy. O bolsa ady belli telekeçiň idi. Özüm Lukmançylyk institutynyň talebi. Hey aýl dost, oňarmadyň o. Mene sana akylly ýekdiň öýdýärdim. Ýöne ýalňyşan ekenim. Özüme Aýjahanyň ýerine bolan bolsam, hiç wagt ýüzüňem görmedim. O näme üçin? Özüňem bilip goý. Egerde kerpiç ýörmeýi. Eliň palçyga bulamak nam edýän bolsaň, guruluşdan ötägit. Emma guruluşçylygyň adyny hiç ýerde kiçeltmegin. Aýly, sen meni bagyşla. Ýöne oňat pikir edip gör. Heýde dünýäde şarňyllap duran täze jaýlary gurmakdan asyllyk her barmy? Biziň bu gurýan jaýlarymyzda çağalar dünýäni, gulolýarlar, toý tutýarlar. Hey şoňa ýeter zat barmy? Sen bolsa ýüzüňi sallap, özüňe ýöne köjü guruluşçy diýýäň. Bagyşla, guruluşçy bolmak arzuwy men şu ýere getirdi. Şoň üçin men akademiýa okuýy berip, binagär bolmak arzu edýän. Ine sen men göwnümden turdyň. Munyň başga urrun. Ece, ay Ece, erteriň täher çagyň murdap, kim bilen gürleşip otursun? Şunlar ýüregim tolgunýa balam. Geçen akşam düş görüpdirin. Düş? Hawa, Aýlyjan, ak donly, ak telpekli, ädikli, bide tarap ýylgyryp gelýär. Öde erwetligiň alamata däl. Bu düşüň ýorgudy toy şatlyk bolmaly. Ya olenni bide duýdurman öýleneçekmike? Ýok, ola bolmaz. Men şunyň özüne ýola düşeýin. Men onu görüp aýyl-saýl etmesem injalman. Ece, men hem sen bilen bilegidäýin. Aýlyny göresim gelip gitdiler.
Gitsen gideyil balam. Aile, bu sen mi? Salam Mehribanım. Näme? Men tanamaz ýaly bolaypdyrmy? Hany gel geç. Öýde adam mı? Yok, ýeki özüm. Doğrudanam. Ýeki özüňmi? Sana kim gerek? Göwnme bolmasa, şuleýe girsem, her gapydan öýlenmedik çalaýyň meýrik çykaýjak ýaly bolupdyr. Sen maňa näme diýjek bolýan? Sen aýjagan dogry edýäň. Wagtyny okumak gerek. Ilmli bolmagy, baý bolmagy çalışmak gerek. Onsoňam men anyk bir zady göz ýetirdim. Ýaşamany başarmalıyım. Sen bu ýere näme üçin geldiň? Maňa nähili ýaşamany öwretmägemi? Ýok aýjam, beýdimi? Men sana nähili ýaşamalygyny öwrederden ýeji. Ýöne ýüregim maksadı geleýdim. Bu näme oýny? Ine şu jagal altın zınjyry sen boýnuňa da karna moly bar oýnaň utorar. Aýly, golaýma gelme. Sen näme aklyndan adaşdyňmy? Görüňok maýjan. Bu altın düşünýärmi? Ýok, düşünemok. Men de uran ýaly baýsy moklardan bolmasamam, oň duran ýerine duraryn. Bu altın düşünýärmi? Ýok, gerek gel. Daqynarsın. Ýok. Daqynarsın. Ýok, ýok. Bilýä, sen meni gaýdyp bagyşlamarsyň. Eger dözmezçilik edip, ýarahym giyinip bagyşlaýsaňam, ýalňyşarsyň. Näme üçin ýalňyşar? Men sana münasip däl. Men senden pes aýjagan. Oňa da diňemin özüň näkär. Şu äpet şäherde men kynuna düşemde diňe sen maňa medet berdiň. Öz ýüregiňi bagş etdiň. Men öli sen arasa duýguňy ýere çaldym. Pek söýgüňi bir derek galanjaňlyk bilen jogap berdim. Aýtjak zadyňy aýdyp boldummy? Ýok, biraz sabr et. Men häzir gitjek. Sen bir zady bilip goý. Dünýäde men üçin 3 sany mehriban adam bar. Ejem, jigim şerin, hemem sen. Men sen göwüňi ýykdym. Ýönünni sen göwüňi seýislemek maňa aňsat düşmez. Aýşa, edidim. Sen şu söýgüňi, şu anamyny gaýtadan gazanmak üçin näme etmeli? Aýly, sen artist bolmaly ekeniň. Sen şeýle dile warlygyny mundan öň bilmeýänler näme? Aýşa, meniň numuny näme etmeli? Men üçin senden iň gymmatly ýadygarlyk ine şu jaga ýüdük. Sen meni sowgat beren akşamyň edilşim gaşy ýaly pekdiň, mehribanmy. Men bu jaga ýüdük hiç açan elimden aýranmak. Sebäbi ol maňa ähli zatdan gymmat. Aýly, sen maňa niýetlen şu enaýja sowgadyňy şirinjigiň Aşgabatda gidelenje gelenne şoň boýunna dakaýyn. Bolýa. Sen näme diýsen şoda bolar. Onsoňam sen okuw girmeli, Aýly. Girişdiňlaryň wagty ýetip gelýär. Taýýarlyk görmeli. Isleseň men sana kömek edeyim. Sağ ol. Men hökman okuw girerin. Aýjan, okaryn. Men sana söz berýän.
Bağışlaydın. Men doğrudanam yüjüjük ekenim. Yok, sen cüjecik del. Sen men algırlaçynam. Bolya, men gideyin. Bolya anna sağ ol. Sağ ol. Turayın. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Alo. Ajahan amanlı adam ka? Bar. Dinleyen. Ajahan, bimen, aile, salam. Salam. Ajahan, ertir ejemmile jigim şerin aşağıda geliyor. Sen olar özün karşılamasan bolacak da. Men jemleje sınavda bolmaly. Bilyen, üstünlük kemran bolsun. Sen hiç tadı gaýgy etme. Men hökman garşylaryn. Ýöne men olary tanar mykam? Näme tanaman? Sen olan suratyny gördün ahiri. Howa, gördüm. Otlu yerden saat 8:30, 9-njy vagon. Eşitýärmi? Bolya, sağ ol. Sen öğrettin yaşamağı, sen öğrettin sevmeyi, sen öğrettin kaynamağı, kıymeyi. Başımı ayladı dilin kaymağı, burarın barını yedin öğrettin. Sen öğrettin demir neme, dağ neme. Sen öğrettin bahar neme, bağ neme. Sen öğrettin yakıp baryan çol neme o canım. Burarın barını yedin öğrettin. Sen öğrettin yakıp baryan çol neme canım. Burarın barını yedin öğrettin. Garlım min sana lelhem seni güzel yarmana. Altın şafak garlandı aktana. Demler deme devdi yanak o canım. Buların barını yedin öğrettin. Sen öğrettin şeker neme, bal neme. Sen öğrettin kumso neme, gül neme. Sen öğrettin ömür neme, yıl neme canım. Buların barını yedin öğrettin. Sen öğrettin ömür neme, yıl neme canım. Buların barını yedin öğrettin. Sen tutaştın